واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت. O şeytanların Süleyman peygamberin zamanındaki sahirlara talim beren zatlarını tabi bolyarlar. Süleyman kafir bolmadı. O Süleyman sahir de değildi. Lakin şeytanlar kafir boldular. Adamlara sahirlik talim beryan bolup, oşolarga Babel şehrinde Harut ve Marut adlı iki feriştege nazil edilen zatını talim beryardılar. وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. وهاروت وماروت bir ahadiga ta'lim bermeyatdiler. Meger deslap nasihat edip aytyanmışlar, biz Xuda tarafından size bir imtihan üçindir. Pes kafir bolmam. Pes er bilen hatunun arasını joda edip er hatundan ayriyan, hatunu erden ayriyan zatni ta'lim alyanmışlar. Oşolar bir ahadiga zarar yetirip bilmezler, meger Xudanın iradesi bilen. Olar özlerine zarar berjek zadyny we peýda bermejek zady ta'lim alýarlar. Tahqiq şol Yahudiler Tawratda bilýärler, her kim Xudanyň kitabynyň owazyna sihirçilik ta'lim alsa, şonuň üçin ahiretde nesip ýokdugyny. Ne beýle yamandyr olaryň öz nefsleriniň ahiretdäki paýyny berip alýan zatlary. Eger şolar bilsediler, şu işni etmediler. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. Eger şolar iman getirselerdi we Xudanyň azabyndan gorkup teleke işlerden saklansalardy, elbette Xudanyň ýanynda bolan sogap şolar üçin haýyrdyr. Eger bilýän bolsadylar. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. Ey iman getirip mu'min bolan adamlar, ra'ina deyip aytmaň, yerine unzurna deyip aýdyň. Ve bir de dikkat kulak asın aydylan zatga. O kafirler için dertli azap bardır. ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Oltor adamlar iki kafir bolupdylar, ehli kitapdan we müşrikinlerden, olar be hiç wejh dost görmezler, size Xudanyň tarafından wahyin nazil bolmagyny. Ve Allah tebarek ve taala özüniň rahmetini öz isleýän adamsyna has eder. Ve Allah tebarek ve taala
nihayetde uly fazl we keremin eýesidir.